Salamat Vatan TV YouTube kanalımızın mehriban tamaşaçylary. Mehriban tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de täze gepleşik bilen biz ýaýlymda. Gepleşigimiziň ady gelin aýlaryň tökbedi. İlkinji tanymyzy biz Aşgabat şäherine ýerleşen Şabat kafetinden ýad getýär. Gepleşigimiziň ilkinji sanynyň mihmany siz üçin gyzyklydyr. Gepleşigimiziň ilkinji sanynyň mihmany Elbetde, bizim ýaş dehýän aýdymçymyz Gülälik Gulmuradowa. Gelin gyzlaryň söhbeti gepleşigine çağıryldım. Birinji mehman bolup çağırlanma diýsem begendim. Sağ olun. Atawatan Türkmenistan jurnalynyň işgärlerine köp sağ bolsun aýdjan. İnşallah dalýaýşym haýyrly, uğurlu bolsun, şowly bolsun gepleşigiňiz. Her kime de gatnaşmany maslahat berýän, gatnaşykly geçdirmeň üçin. Sağ olun. Gülälik gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Gepleşigimiziň başyna öz muştaklaryňa galy berde Atawatan TV kanalymyzyň tamaşaçylaryna özüňiz barada aýdyp berseňiz şeýle-de. Gülälik uzak günüň dowamyna gününi nähili geçirýär? Başysyna Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny tamamladym. Häzirki wagtda da toýlarda, toý dawaralarda bolsun ýa-da konsertlarda aýdym aýdjan. Gysgaçyk düşünýänimde günüň dowamyna edýän işlerim bir gün öňünden planerować edýän, hemme zady belleýän. Gitmeli ýerlerimi, gitmeli uğruna görä, daşy şo derece diýeýin, atwetstvenность duýýan öz işimde. Men pikirimçe iň важный adam şomka diýen ilki haýsy bir işe başlangda da в первую очередь men pikirimçe atwetstvenность duýmak. Mailnama plan diýen diýdiňiz. Mailnama. Uzak gün öýden çykman oturýan günüňde bolýarmy? Bolýa, конечно, olar ýalagan bolup bilýär. No, bilemok mene köpräk ýatýan, если честно. Aýary var. Demek şem ýatýan, hadi pikir edýär. Ýene de bir maslahat bereýin. Häzir ýatanyňyz godur. Hakyky. Gülälik ýene de sizden bir sormaslýar. Siz Sunoda näçinji ýylda başladınız? Sunoda men çağalygyndan giyirdim. Edil Sunoda 3 ýaşymdan bäri aýdym aýdjan men. Çağalar bagyndan bäri gelýär men bilen şükär. Bir ýerde bir bäsleşik bolsa da, atwa bolsa hemmesine gatnaşyp çykýardym da kiçik bol. Onuň sakmada ilkinji ýerine ýetiren aýdymy ýarym geçýän. Hawa, men bir goş aýdymy aýdypdym. Merjen däneleri bäsleşigine çykyş etdim. Neçe ýaşyňyzda sahna çykdyňyz? 7 ýaşymda. 7 ýaşymda professional ýok. 7 ýaşymda sahna çykyp başladym. Merjen däneleri gatnaşdyňyz. Merjen däneleri hawa. Repertuarymda sizi meşhur eden aýdym. Adamlara tananmaňyzy, gülälige eden aýdym. Birinji meni halka tanadan aýdymlarymyň biri Söýmeni. Men dogry maýdaýyn, men gülälik diýende men gözüme ýanglan diýarymda ýeňji wagtda ýadymda düşýän bolsa. Hawa. Şo ýadyma düşýär. Neçinji ýyl siz ýanglan diýarymyň gatnaşdyňyz?
2012-nji ýyl gatnaşdym. Hayfaydym ýerine ýetiripdiňiz? Birinji aýdym arkada aýdymdy, ikinji aýdymyň türkmen halk aýdymy Haýtykanny. Birinji tapar şonu halk aýdymy ýerine ýetirip gördüm. Näme? Estrada aýdymçylyk hökmünde siz tanaýasa, estrada aýdymçysy bolup halk aýdymy ýerine ýetirmek kynýşmy ýani? Kynraga düşdi dogrusy. Nä tanışda maňa eýem o ýol. Siz tony eýem o ýerde halk Hem de da aýdymda. ütköýe, düýünden başga da da ýöne nähili edip bilemok diýen zat ýok. Şoň öde bolmaly hem kä diýen adamda. Men şonu edäýmeli diýem. Как бы şonu принимать edýändir de kosmos как бы biz isleýäs. Şonu alýasa ýydyna. Получается так, что men şonu aýtdym. Просто tagam aýdyp geçmedim de zähmet siňdirdim, что bilemok. Pikir edişimden hem gowy rezultat aldım. Çeken zähmetiniz ýerine Ha, düşdi. Hudaýa şükür. Gülelek. Gepleşimiziň adynana belli bolýarly gelin gyýbaryň söhbeti. Indi biz size ştaýda gelinlere degişli gyýpaçyk sora bermekçiler. Aşhana bilen araňyz nähili? Gaty gowy. Nähili naharlary bişirip bilýäňiz? Şu tüw bilen baglanşyk emedatlar gowy bar ýani men. Sataya bolupdylar, palaw bolupdylar, tapawdy ýok. Durmuşa çyksaňyzam, kösenmeler läsip. Ýok, ýok. Men dogry maýdan gyýbatym nahar bişirip bilemokdym. Seriozmy? Biroýin läljek gyýbydim. Şo benim şo. Gelin bolan soň gowy bar ýani ödüm. kynnyşdy nahar bişirmek, öwrenmek. Yani aşhana bilen araňyz bolsa özüňizde. Ýa aram gowy hawa. Sebäbi gowy bolmagynyň hem sebäbi bar. Bir daýdam maňa kömekçi bolasynda. Men okaýakam öwrenmek zorunda galym. Naharlar. Şöyle pişirmeli boldum. Başıma düştü. Adam başına düştü öwrenýär aýmady. Şonýaly boldy öwrendim. Hiç bir kynçylyk çekmedim. Özüm hem gowy bar ýani. Owadan zat edip Dizaynerlary, dizaynly zatly tabaklary özüm gowy bar ýani naprimер da. ol haf gowat, ene näýin durmuşa çykanýazda nahar bişirip bilmeklik. Uje siziň tejribeňiziň bardygyny görkezýär. Ha, elbetde. Gülelek şu forumda gabat gelýär-de, näçe ýaşyňyzda durmuşa çykmak isterdiniz? Bilemok. Şu sonra var. Gaty gyzyklylar herkime. Dogry maýdan şu hemme kişäde gyzyklydyr. Bize tomaşa edýän tomaşaçylarymyz hem şumat diýenler Gülelek näçe ýaşynda durmuşa çykmak Dawaýça isterdiniz? hakykyda daýdy. Hakyky. Basym ünlerde garaşýan. Eýa men aýyrmaga wagtym ýok o taýda. Uje garaşýan. Şu ýerde ýene bir soraw, şu tema ýapylmaka beretim gelýär-de. Ine kädirki wagtda ýaşlar aglaba bölügi indi menim köp finlaýan ir okuwy tören desine eýen durmuş ýolyny ir gadamlasýarlar. Şo barada pikiriňiz nähili? Какой-то процент doğru, какой-то процент nädogry ýerler emma men öz жизньimden primer getirip aýsam, naprimер, men gaty seçici. Ol bilemokda özüňe laýyk adam tapmak kyn, ansat zat däl nasamam jeli. Anyk göz ýetirmen bir karar bermelem, kädiýän ýa-da entek durmuşa taýyn däl wagtyň durmuşa çykyp bilemok ol kyn düşýär uje adama. Hem öz psihikany ösmeli, bir zat etmeli, düşünmeli. Şol ädim näme ädim şol şonu äden soň ýa ýol ýok, что должна понять. Bilemok. Şu at men diýip bilýän, spokojny häzir, например, dogry karar berenmi, berjegimi. Şu at bildirdim. Biraz men saýlap seçmäni gowy görýän edim. Ine garşyňyza çykan häzirki wagtda bolup biler, garşyňyza çykan adamy özüňize laýyklygyny, özüňize munasypdygyny, şoňa bir ömür bermäge taýýardyňyzy, näme gerek edilmeli, bilmeli, tanamaly. Ya ol gaty kyn da hatda adamy, käbir adamlar bar bir ömrüm tanap bolmaýar. Ha, şonu ýalan bolup bilýär. Näçe ýyl ýaşaşy, biri tanamaýarlar. Hemem adam bilen dogry maýdan gurlaşanyň bilen durmuşa çykandan soňraky häsiýetleri deň bolan. Bilemok, mene wara köpräge Allah'a tawşyrdım. Если честно сказать, men bilemok,
Diňe hemişe ýüregime görä biri bolsun diýip dileýärdim içimden. Onun sizin yüreğinizde görädir, näde tanadyňyz mysal üçin? Ay, Täbi. häsiýeti gabat gelmeli men bilen birinji oçerit. Men kriteriýalaryma gabat gelmeli bilem o. Maňa garaýşy, meselem, maňa esasy syla hormat birinji oçeritde men aladam. Uwajaýt etsin meni, men kärmi, men maşgalamy, umuman hemme zady göregine tutup diýemde. Gülelik ine şerde diýdiňiz, men kärmi diýdiňiz. Siz uje çağalyňyzdan mer funat ýolyny dowam ettirip gelýär. Egerde sizin garşyňyzdaky diýeli çykan adam funatdan daşda adam bolan orta näçilik bolandy. Onu men bilemok. Sebebi men durmuş kursam öz kärimden Geçerdiňizmi? yok. Geçmeýän. Geçmedi. Meni gülälik eden sunugat. Sen geçip bolmaýa beýdip. Men pikirimçe ýalňyş. Ýalňyş. Haçanna özüňi söýseň, özüňi syýlasaň, kärimi söýseň edil tutamçysly. Men pikirimçe garşyňdakym şoňa görä bolup gidýän kädiýän. Syýla hormat hemme zatda da birinji ýerde. İş yerine maşallah. İş yerine maşgala yerine elbette ikisini bir-birine garmalylar. Her zadyň öz ýeri bar. Gownemetik zatlaryny etmeler bolýar-da. Elbette ol sama saboy. Gülelik biz estrada aýdymçylyk hökmüne tanaýar, ene ýakynna biziň Atawatan Türkmenistan halkara jurnalymyň Atawatan Türkmenistan Nokot.com internet saýtyna ýöretä söhbetdeşlik sahypatyndan intirip berdiňiz. Şonu daşary ýurt aýdymlary men hobim diýipsiňiz. Hawa. Ene gülelik diýilene hökman daşary ýurt aýdymlaryny aýtýan aýdymçy biziň gödegimde gelýär. Tomaşaçylarymyň şu wagt garaşyp oturandyr gülelik bir daşary ýurt aýdymlaryna kimlenip bermedimi kady? Mümkin bolsa tomaşaçylarymyza aýdymlaryňyzdan kimlenip berseňiz. Elbette yeter sizi Başladyňyz. Je me le ciel, je la nuit, je danse avec le vent, la pluie, à bout d'amour, à prendre de miel et je danse, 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 danse. Şeylerek. Dinlemek yakımlı. Gülelik yine de ştaýda biz sana berjek soralarymyz. Gelinlere değişliğini soralan biri. Siz durmuşa çıkanna, aydaly durmuşa çıkdyňyz. Gaýnyňyz bilen bile ýaşamaslardyňyzmy ýa-da aýry? Tapawdy ýok. Siz nähili şert bolanda Nähili şert bolanda hawa, şoňa görä bolmaly bolar. kabul edip biljek. Kabul edip bolýar. Ýene bir gyzykly sora bar. Siz döwri wagt geýinmäni görýäňiz. Awa. Egerde durmuşa çıkan ýeriňiz türkmençiligi talap edýän maşgala bolsa nähili bolardy? Siz şoňa kabullanyp, şol maşgalaň içine girmek agyr düşerdimi ýa-da Yok. Men nähili adam. Basma adaptasiýa edip bilýän, menden bir zat trebuýa edilse, şonu ýerine getirip bilýän adam. Kynçylyk çekmeren öýdän. Göni girip bilersiňiz dogrudan. Garaz ya men olara görä, ya olar maňa görä bolmaly. Ora bilsem, конечно, öz tarapyna çekerim. Bolar. Ýöne näme diýilýär maşgalada esasy. Olar näme diýse şowalýarda. Elbette. Onam haýsy stilde de gedeninde de men özüme gelişdirýän, men gowurýan. Ýa size goýýaşýar tarapyna. Tapawut etmedim. Ýöne has size bilemek daşary ýurt aýdymlaryny ýerine ýetirýäniňiz üçinmi, döwri wagt geýinmek size hasym öz stilinde goýýaşýar. Spasiba. Şerde döwri wagt geýinmek diýdiňiz. Oňdan geýinmek türe nämede? Kendik wenan maşgalany bebeýän oňdan ürkegen barynam. Nämege ýene de özüňe gelişdirip geýsen bolmy kadiýän, bilemok oň syry nämede? Güläliň oňdan görünmegi. Sory. Men aňrymda bar, bilemok, men ejem, daýdam, stilist özleri. Hawa ýurtdaşynda şu wagt bir daýdam, magistraturada okap ýör. Hawa şu dizayn ugruna.
Şolar maňa köplençi kömek edýärler. Edil nasionalny türkmen milli eşiklerimizi geýmeli bolsa men ejem öpdi o datlary hemme dady sowet berip edil alyp geýikki däýmeli ýalar edip berýär maňa. Sag bolsun. Şaýdan sag bolaýjan. Eger döwre wagrak sabrmenrak geýinmeli bolsa da şol doganym bilen jaňlaşyp dady edip Olar size kömek şol. Edil конечно ödümem boş däl. Bilemem. Европейский stilde ödüm gowdy ýani ödümem. Gülälegine şerde diýdiňiz we daýbamy ejeme fawrsyny aýtýan diýdiňiz. Durmuşda ejeňden özüňden başganyň adamy bolmy? Şuça kaçena Anamyňyzy ödäp, anamyňyzy döwmedik adam bolmy? Men arkaýyn aýdyp bilýän şonu. Hemme fırlaryňyzy daýbaňyz bilen paýlaşyp bilýäňiz. Ejemiň jegisi bolýar. Şoň bilen hem bilemok. Ot ido ýoly bile geçenmi diýärler. Bir gapdalym diýejem bolsa bir gapdalymda şo daýdamma. Ondan daşarda galýa galan adamlar. Haf köpüri ejeňiz aýtmaň öwrenňizmi ýa-da daýbaňyz bilen paýlaşýarmy? Men äsir aýdagan näl asly ödüm. Öz içiňizde saklaýar. Men öz içimde şo içimde şol syry nemedip bilemok. Şoň bilen başa çykýançam aýdamok ýa-da bir problema bolsa da şoň ýaly içimde saklap çödülen soň aýdy bilýän. Siz ýa-da içimde saklaýan ýaňyz. İçiňizde saklamak bagyr düşenok. Ýok. Men bilemok. Terbiýemde wa şolar ýaly gurlögen däl. ýa bir aýdagan däl. Tamoýmy şoň ýaly bolsaň gowulaýmasa, soňuşda sırda ady üstünde. Awa ady fır. Dogry aýtýaňyz. Häzir kwatda aýdymçylarymyň köpüsi kino syngotyny artistlik nemesini okuyma barlap görüp kinolarda surata düşdiler. Ene biziň hem ählimet siziň düşen kinony tomaşa etdik, gördük. Bu arada söhbetleşmede de öň habar berdiňiz. Şo ýerde şuba neme wakan ýatlak geçipdiňiz, ýani rejissor sizi ağlamaly pursatda aktýoryň. Şonu ýerine ýetirip bilmändiňiz, hatda Soğunu hem şolufulken barlap görüpdirler. Ýöne imkanyny şo wakan bilen tamamlanan şo syomkan bilen bu torany aýtmadyňyz da. Şo ýer şu gepleşmediň şu ýerine şo pursat ýene bir ýatlasak gepleşmediň bilen. Olamyjy men zähmedim däl rejissöryň kameraman näme bolýar? Operatorlaryň, rejissörlaryň janlary sag bolsun. Özleri montaj edip kabut ağlayan ýalar edip görkezip. Siz ağlamadyňyzmy? Ýok, hiç öyle. Şeýle suwdat neme çalıştyramalyk çalıştyrýan. Ağlady ýa gülýän bilemem. Ahir durmuş dilä kelse duygusalmy? Näme? Ýok. Duygu Bir hili bilemem. Kän ağlamaýan. Agyr. Ağlamagym kyn edil bara. Slişkim bir zat bolaýmasa, saat ağlamak meselem. Nerede karoç aydınna? Fahnada aýdym aýdyp duran pursadyňyzda. Aýdymyň içine girip adamda duygu bolýardy. Şo duyguny duýup göz ýaş dökürdiňizmi fahnada? Hawa. Walla olar ýa. Şol aýdyp bilen beräýim da, mümkin. Biz tamaşa edýän tamaşaçylary. Ýylyň parlak ýyldyzy bäsleşigine gatnaşanymda pram şol aurada bilemok duygusallaşdym. Ağlaýarak aýtdym, haça şol aýdymy. Şondan aýtyp bereýin şu wagt. Aýdyp bereň. Galanyň düwüne bir gawun idim, etini idim de paçany goýdum. Eýesi gelenne sag bolsun diýdim, elimde ýalygym ýelpeselenni, elimde ýalygym ýelpeselenni. Ay, galanyň dübüne ekerler nary, aşyk maşuklaram çekerler zary. Gyz göwnümde dikdir dutaryň tary, elimde ýalygym ýelpeselenni, elimde ýalygym ýelpeselenni. Beren
rahmatyn. Sağ olun. Gülelek şumat aýdymaýjaňyz. Sesiňiz gaty gowy adamy Sağ olun. duygulanyrjy sesiňiz bar. Sağ olun. Siz taýda şeýle fara bermesleýän. Maşgalaňyzy sizden maşgada sunat ýoluny dowam etýän barmy? Ýa-da Ýok. sizden öňde birinji Birinci Süvalyan. men ha, как ни странно, bilemok şeyle. hiç ele sunatda aňaryňyzda da ýok, geljek. Gowaryanlar vardı, balez edenler var. Yani edil sahna çıkıp profesyonalny aydan ýok içinde. Birinci men. Tuwedem. Ýene de bir şu ýerde bebeý hem-de tomaşaçylary gyzyklandyrýan bir soraw bar. İnternet ugamna, ýani Instagram sahypatyna idarlaýas. Köplenç öz müştaklan bilen soraw jogap sahypatyna açýaňyz. Şonu iň köp size berilýän soraw. Tomaşaçylary iň köp gyzyklandyrýan soraw siz hakynda şo sorawňyza biziň gepleşigimiziň bilen jogap berseňiz, olara öz sorawlaryna jogap berýär. Kemek şygarşýanlar buňa gülelek. Şu tema galgal ya. Ýene şo toýmy? Yine şu toy. Kemek şeýni gyzyklandyrýan bolsa Ha, gerek. hamala men edir toy etsem her kim rahatlajak ya Allah. Muştaklan emmet toýma garaşýa-da toýa barmak. İnşallah toydan bolsun. Daý Aa. bo. Da. Şu taýda da şoňa jogap berdigim bolsun. Gülelek şu ýerde internet barada gep açylda. Indi bizem ştaýda bir özüňiziň bilesini berýän ýörekde bir sorawlar we siziň internetde Instagram sahypaňyzy, YouTube'uňyz bar bolsa YouTube sahypalaryňyz, internetde deşli internet torlaryňyzy özüňizden naşga ýöredýänmi ýa-da özüňiz ýöredýänmi? Esasen men da özüm edýän. Özüm ýöredýän. Bu Yetişdigimden. bunu ne için soradım? Eğer haberini bolsa bu sunnat ýolunak aýdymçylaryň başga akkauntda özü ýöretmen, daşyndan adminler ýöredýänem bolýa. Onuň bize tamaşa edýän tamaşaçylara gyzyklydyr da biz Gülelege soraw berýär. Sorawymyza jogap berýän Gülelekmi ýa-da administratormy? Düşündüm. Biz şu soraw şol esasynda berdik size. Interesno. Goý tamaşaçylar bilsin, internet sahypasyna ähli sorawlara siziň özüňiziň jogap berýäninizi bilsinler. Cevap berýän. Основной. Желательно. Yetişdigimden olam. Aydymdan başary blogerçiligim edýän men onam gowarýan. Şuňaly öz vloglary, datlary, bilemok. Reklama näme? Reklam işine de başladyňyz öýdän. Täzelikde. De De facto reklamalarını gördük. facto. Siz aydymçy bolup reklam etmek isleýär düşünäpmi? Ýok. Hiç eli. Kıyçılık Tersine o has gyzykly men üçin bilemok. Özüňiz gowarýaňyz söýýän. Özüm gowarýan. Sizin meşhur aydymçy bolmagyňyza garamadan siz kimiň Siz muştawda? kimin muştawy? Men köplenç özüm daşary ýurt aydymçylaryny dinlemäni gowarýan. Maňa ýaraýar şol. Meselem häzir şolardan men tehnika öwrenip bilýän ýa bir men işimi goşant goşýar şol. Например, Billie Eilish bolsun, Ariana Grande, Shakira. Уже ayda oturuşumdan bilýänsiňiz. Her zada bir zada ulanýanlar. Düşünnek. Şolaň stillerini söýýäňiz. Gowarýan. Gülelek, eger siz aydymçy bolmadyk bolsaňyz, kim bolardyňyz? Pikirlenmänlerin hiç Şu çakaçana hiç berilmedim şu soru. berilýär welin bir hiç ýerde dastoýun jogap berenmeýärdim öçüňo. Sebebi aydymsyz durmuşum gözegine getirip bilmedim şu an. Kim olardyň kam? Ay men dil urundan giderdim mekan diýen. Eger aydymçy bolmadyk Aydymçy bolmadyk bolsam dil urundan bilemok. Şad 10 dile goloy aydym 10 dille aydym aýdyp bilýän edin. Atsandım. Näçe dil bilýäňiz suwara? Suwara 4 dil bilýän. Ors, ingliz, türk, türkmen. Suwara däl, конечно. Hiç dinlenem advanced däl bolmagy mümkin. Advanced bolany professional. Özüme yeterlik bilýän. Haçan gurlaşyp bilýän, düşünýip bilýän, şolam hasapmy gaýýan bilemok. Bilýänse. 10 dile diýenimde atsandım o prosto öwrenip aýdyp bilýän şonu. Gaýta diller? Türk, türkmen, ingliz, rus,
Fransuz, İspan, Arap, Hindi, Özbek, Azerbaycan şolar ýaly. Pamoýmy şolaryň hemmesinde de aýdymdan bamy diýen. Toýlama. Sağ olun. Ol gaty gowzat gülälek Spasibo. 10 ýyly aýdym ýerine ýetirip bilmeklik. Sağ Indi olun. kortu döwdüň diýen. Gaty gowy dogry deýin. Dövmeli ýoksa mı gerekmi? Miwe ştaýda gülälegi durmuşyna değişli soralar berdik. Gülälek barady. Ähli tamaşaçylarymyzyň bilesi gelýän jogaplaryna aldykmy katby pikir etýär. Indi gepleşimiň ikinji tapgyna geçäýärmi? Nähilek görýän? Gülälek taýýar bolsaňyz. Elbette. Başlasana. Gepleşigimizden ikinji tapgyryny düşündireyim. Gepleşigimizden ikinji tapgyry logistik soralar bolar. Logistik birazajyk pikirlenler bolar. Soňra ýöne pikirlenseňiz şol berýän soragyň içinde jogap ýetir. İkinji tapgyrymyzyň ady Hany biljek bol. Beredin, eger bilmedik ýagdaýyňyzda Kömek ýokmy? kömek bar. Bir sebep podkastga eder. Ýok. Doly bir kömek eden ýagdaýymyzda da bilmedik ýagdaýynda biljek adama jaňat bilersiňiz. Sebebi bu şertimizin ahirinde size Yörüti Atawatan Türkmenistan halkara jurnalımızın hem de Makul Hizmet Tercüme Merkezi'nin adından Yörüti soğuk tayarladık. Şu gepleşimizin ahirinde. Priятно. Sağ Çekten olun. rahmet. Ya rahmet. Vallahi başlayalım mı? Tayar olsanız. Hemme zady göründü, şol zat görünen ok. Şol zady göründü, hiç zat görünen ok. Yani şol zatdan başga zat görünen ok. Näme bolup biler pikiriňizçe? Men häzir size özüm podkastga bereýin. Indi şu ýerde biz nähilek diýin. Miwe kimden berýärmiz birazjyk basaş bolmady gepleşimiz adyna. Men miwe fara berende, men size podkastga berýän. Ha. Men fara berende, miwe size podkastga berýär. Böyle. Ana kömek edip göreni başaran mı kan? Klikka haçawy näme diýeni düşüner ýaly. Diýeli, Gaýtala diýseňiz gaýtala. ýene bir sapar gaýtaladyle. Hemme zady göründü, şo zat görünen ok, ýok şo zat, hemme zat görünüp durýar. Onuň hemme zat görünmedi, hemme zat görünmedi, şo zat görünýär-de adamyň özüne. Yani şo zatdan başga hiç adam görünen ok. Diýeli siz bir O ýerde. şo zatdan gorkýan adamlar bolup bilýär. Ben ýerde. menem adyjy kömek edeň, şo zatdan gorkýan adamlar bolup bilýär. Adamlar gorkýar. Esasdan aslında beýler gorkup bilýär-de. Diýeli Şo siz ýer- bir ýerde dursunuz. Dursunuz. Siz şo taýdaky bar zady görüp bilýäňiz. Egerde şo bolan wagtynda da görmeni bilýäňiz. Ýagtylykmy? Şoň prost diýin. Şoňa golyla ýarak. Garakylykmy? Hawa. Elbette. Miwe gahary gelse de böyle. Beýany ýok. Hawa. Indi men size bereýin. Hemişe köpelýän we hiç haçan azalmaýan zat. Hemişe köpelýär, ýöne hiç haçan azalanok. Diňe ýok diýdi. Näme? Miweden kömek alyp bilersiňiz. Men kömek etsem bilýär. Beýany ýokmy? Ýany ýok. Pikirlerim birazjyk. Ýa-da jaň edip sorap biljek adamga bar bolsa, men şuna jaýdyn Taka biler diýseňiz. soňragyna goýaýyn men podkastkamy. Be adam bilen bagyşykly. Adamyň öz durmuşyna. Anam Ýaşmy? elbette. Elbette. Seriozno? Hawa, biliňiz. Ol açar. Ýöne o gapyny açan ogam, yapan ogam. Siz Ha, not açar. Ýok. Ýok. Dämi? Siz favoraly bilen. Haýsy bir favoral ulan bilýänmi? Ýok, ulan. Favoralary işleş görmedim. Dutar çalp bilýän. Aha. Çalarak. Indi faguralar bilen bagyşykly bolup biler jogap. Jogabymyz şoň bilen bagyşykly. Not açar dämi? Ýok. Kän açara meňden bar. Hakyk açara men diýen. Ha. Hakyk açara men diýen.
Kapyny açyp bilenok, ýatyp bilenok diýdiňiz Hawa. dämi şu wagt? Sonra şodymy? Hawa. Merhaba edey. Favoral. Mhm. Bir favoral. Mhm. Kapyny açanogam şal. Hiç ýerde dedi ýapyp bilenok. Açar däl. Ýene haýfam bolsa bir favoral. Gopudmy? Yok. Gopuzdan başga. Şoňa meňdeş bir zat. Şoňa meňdeş. Şoň salyan kenge bir kere naýynjar, ýemem. Adamy duýgulanlar ýan fab. Ben hemme urala bilemok onna. Siz aýtmaly bolýaňyz maňa. Fereden favoral. Açara meňde ýene açar däl. Ben Kapyny açanogam ýapanogam. Adyn aýdamogam bilen okşuman. Ya, bu açar diýip durda, kapylar açanogam ýapanogam. Açanogam ýapanogam. Şo favoral ýöne. Düşünüp durun ýöne şo saat guralyň näme Favorallary geçirin gözüňizden. Bolýa kötejekler bilmedi. Geçelim. Geçelimi ýa-da jogabyny birinden kömek sorajakmy? Yo, sorany diýdim. Böyle sorulamadyň içinde egerde bilmedik Bolýan goýa bilmedim ýerime. diýen ýöne Başgasyna aýdym geçelim. jogabyny merak etdim. Merak etdiň. Fowun aýtdyk. Mehriban tomaşaçylaryňa şu bu soragyň jogabyny gülälik bilmedi. Siz gepleşige tomaş edip, gülälige gyzykly bolan jogaby eger siz bilseňiz, kommentariýada belläp geçip bilýäňiz. Olmasa da gepleşigimizden inni kysanynyň mihmany, hani bu soragy bilermika. Gülälik ýene de size bir kıyın logistik fara vermek Şu soragy aýyrjak boldy. Nemeden? Doğru maýdaýyn men Sor. aýyrmak istedim. Ýöne miwe diýdi, ýok, goýaly, gaty gyzykly fara diýdi, gülälik biler diýdi. Gülälik bilmedi. Hökman bilänmeli şol jogabyny diýdi. Endi bilmeli bolýan. Ille hökman bilmeli bolýaňyz. Ben Stop. goýardım şu soragy. Taýmasan başlaýyn. Stola getirip goýup malana, nahar däl, bıçak bilen kesip malana. Ýöne dünýädäki ähli adamlar impleni şolatda. Süýtmi? Ne kıynadım? Aha. Ne kıynadım? Bolaýlaýaňyz. Sowa diýäňizmi? Yok. Ýok. Iýmitlenmek Süýtlen bolan görnüşi var. Süýtleňem görnüşleri böyle. O süýdüň ähmiýetini şat men tamaşaçylarymyza şu gepleşigimiz bilen aýdyp geçmek dileýän. O süýdüň ähmiýeti öwrenili. Hatda çağanyň zihiniň açylmagyna da Näme süýdüdir? elbetde ol ähmiýeti bar. Miwe dograýdypdyr. Sorak. Sorak jogan gülälik biler diýdi. Men bilmäsiňiz öýtdim asliyetinde. Yo. Inni soragy menne. Hiç wagt yalan sözlemeýän zat. Sen fikirmeçi. Şo wagtda hiç wagt ýalan sözlänim. Budilnikmi? Ýok. Ay olam öçüp biler. Da. Yalan sözlemeýän zat. Uzun öçecekmi? Birazcık pikirlensin. Oy gyzyklanýar. Size hiç wagt, hiç haçan, hiç ýerde ýalan sözlemeýän şorak. Predmet mi? Ýok. Hiç wagt size hiç ýerde şorak ýalan sözlemeýän. Telefona däller. Telefon näl? Aynamy? Dogry. Aynamy? Jogabyňyz. Çana. Miwe dogrymy? Men dogry Ben diýen. alaşan, ben bir şeyden alaşan. Bu soru birazcık çeşitli bolup biler, yani pikirlenýän jogap içinde ýetdi. Ağaçda tokoylar, suwsuz derýalar we binasyz şäherler nerede ýerleşýär? Gaýtalaýyn. Ağaçda tokoylar, suwsuz derýalar hemde binasyz şäherler nerede ýerleşip bilýär? Ýekece ýerde ýerleşip bilýär ýani. Ýeriň ýüzündemi? Yerin ýüzem şonda ýerleşip bilýär. Bütün yerin ýüzü. Kosmosa diýäňizmi? Geografiýa Ýok. bilen araňyz nähili? Elbetde. Ýöne siz bu jogaby men bilýärmeli. Eger bilmedik ýagdaýyňyzy kömek sorajak adamyň bar bolsa, Ýakynyň baglanşykly da geografiýa şo bolmasa bolanok. Kartamy? Elbetde. Owa. Sıçayı da bilip oturna. Yazıdalı.
Gülelik, bizim gepleşimizi şun bilen tamamlanýar. Bizim gepleşimizi kabul edip gelenimiz üçin köp sag bolsun aýdýar. İlkinji fanyň mihmany bolýaňyz. Öz döredijlik taparmyzyň adyna size köp sag bolsun aýdýar we şu ýarşymyzy, bäsleşimizi siz ýeňşäwanyňyz. Miwe bayrağını berek. Şaýtynda diýip oturanda Siz howat ýok. çağıranınız için sağ olun köp. Men sudavolstwem geldim gepleşiňizde. Sağ olun. İnşallah hayırlı uğurlu bolsun. Sağ olun. Düşünli bolsun gepleşiňizde. Şowlu bolsun. Sag bolun. Sag olun. Kime ban näke gepleşiň? Gaty gydyqly geçdi men üçin. Her kime maslahat berýän görmäni, gelmäni, gatnaşmany. Sağ olun çaklarına da. Şu ýerde siz bäsleşikde ýeňiji bolýaňyz. Miwe sowadyňy bermejek bolup durda, miwe ja sowadyny berýärle. Ýa berelim. Sen ofşuray mehman. Sizi goýberesi gelmedi ýa Gülelik. Ay oturun ýene de. Howat ýok ýakymly. Gaty o geçti sohbet beşleňiz. Sağ olun. Ine biz we ýörite makul hyzmat bize hemaýetkarlyk edýän şu gepleşigimizi gollaw berýän makul hyzmat terjime merkeziniň adynyň kiçiräjik sowgadymyz bar. Ine bu ýörite makul hyzmat terjime merkeziniň termisi. Bu termis size işiňizi uly kömek eder diýip umyt edýäs. Sağ olun. Sağ olun. Спасибо. Sağ olun. Sporda gatnamaly etdiňiz. Arkaýyn gatnap bilersiňiz. Спасибо. Ine gepleşigimiziň ahyryna geldik. Ine bizim gepleşigimiziň üstü bilen öz muştoklaryňa, tomaşaçylaryňa galy berdi-de özüňe ýakyn, ýani daşary ýurtda öz ýakynlaryň baý bolsa, gepleşigimiziň üstü bilen pajarsy arkaýyn ýüregiňizdekiňi aýdyp bilersiňiz. Yine bir gedek sağ olun çağılagyňyz üçin. Men üçin gaty ýakymly boldy. Sizi tanamak, siz bilen söhbetdeş bolmak. Yine de diýdarlaşalyň. Hemme janyňyz sağ bolsun, işleriňiz oňuna uğruna bolsun. Şowly bolsun gepleşiňizem. Sağ olun. Bizim ýakynda sizden ýene de täze aýdymlara garaşýas. Näkip bolsa? Täze duwediňiz kaçan taýýar bolýar? Ýaňy diýdiňiz gelmäke täze duwet çykarjak bolýan diýdiňiz. Ol kaçan taýýar bolar indi? Nesip bolsa ýene bir künden garaşyp bilýäňiz. Böyle bir garaşaýar. Täzeligi. Ano ýakynda täze aýdym. Sizden. Sağ olun. Nesip bolsa. Gülelik, sen şu ýerde miw üçin aýdymlaryň ählisin ýerine ýetirip berdin. Men üçin hem bir aýdyma hiňlenip beräýin. Hem diňe men üçin näl, tomaşaçylarymyza da. Men bir goja dinlenen aýdymma siz beğenirim käňiz ýani halarsyňyz. Ýerine ýetirip beräýin. Odan sen bugün ähli günlerden hasa geç öýüň törüne assa edimiň bassa yüreğimden söy sana aşık sever yari goşap kalpler birleşse baktın ödüdür doğru elvan yalın yerin tutar inni öymen başta tede sahip ağaçyan yarım bilen durmuşta gutlap senin toy bokçanı üçtü yakın joran bari sen misli asmanın ayı şahidi şadadan tayı sen ölmedin ağlayadı göz goncuy mehribanı seni söyleyen keven gecel leliceli edip kıydı. Sağ ol Gülelik. Ya özüm gaty duygulandım. Dogry maýdaýyn toy eden gündem ýadyma düşüp gitdi. Gaty gowaýdym aýdyp berdiňiz. Sağ olun. Men üçin has gowy duygulanlar jaýdym walla. Sağ olun. Mehriban tamaşaçylarymyz, ine gepleşigimiziň ilkinji fanyny size ýetirdik. Gepleşigimiz siziň göwnüňize ýaranlar diýip umyt edýär. Eger de gepleşigimiz bilen baglanşykly soraklaryňyz bar bolsa, şu wideoň aşagyna tesirde belek geçip bilersiňiz. Şeýle hem gepleşigimiziň ikinji fanyna haýfaýdym üçin çağırmak isleýän bolsaňyz, tesirlemizde belek geçip bilersiňiz. Häzirlikçe bolsa, mehriban tamaşaçylar, biz siz bilen hoşlaşýar. Ýakynda Ata Watan TV'de görüşýänçe hoşta bolun.